Nesip burada toyum yetip gelýär. Owa. Toydan soň näme dersin? İyilemesi bilem şo ne der? Näme dersin? İyiliğe diýene dörersen näme bilem okma. Koşan bilmänsen senden soraýan. Bilsem soramarma. Sağdan baryp çepden düşüp gaýdy bererse. Yok, samsyk men onu soram o. Toydan soň seret, sizde ýaşarsmy ýa bizde ýaşar? Men şonu soraýan. Daha kimlerde yaşarlar? Hawa sizde yaşarsın. Elitkada nesip bolsa. Sizin oýuňyz näme? Owa mı? Hawa. Awa yaşayacak bordan owan gaýdy ýokdur ha. Kuat, seret ýöne men elitkan açarny kakama izine tapşırdım. Özümüz iyi işler, kazanır deyip. Kim? Bir işi ýasmy? Hawa. Samzyk mı sen? Ey samzyk. Yok lay. Sana siz aýt, men ýalňyş bitirmey. Samsyk bolsam näme üçin söz aýtjam? Aýtjak. Hawa men samsyk. Hawa. Sen samsyga näme üçin söz aýtdyň? Sebe o wagt sen elitkal samsyktın da. Ha, şeýlemi?